Ilkinji nokat kom. Gözleriňde bar bir owadan nur, Ýaňagy ena sen ýadym baharym, Sen dünýe barym, gaýtalanmajak sazym, Hür melek deý şeýle owadan. Duýýan menem duýýan, senem meni söýýäniň, Gabynýan hemmeden ýekejem sen owadan. Söz bereýin birje arzuwlara ýeteris, Oýlanşyp bileje bagt oýuny tutaly. Janym sen, janym sen, Aýym sen, taýym sen, Janym sen, janym sen, Aýym sen, taýym sen. Jandan söýene sensiň melege, Diňe seň bilen urýar ýüregim. Sen dünýe barym, gaýtalanmajak sazym, Hür melek deý şeýle owadan. Duýýan menem duýýan, senem meni söýýäniň, Gabynýan hemmeden ýekejem sen owadan. Söz bereýin birje arzuwlara ýeteris, Oýlanşyp bileje bagt toýuny tutaly. Janym sen, janym sen, Aýym sen, taýym sen, Janym sen, janym sen, Aýym sen, taýym sen. Gözleriňde bar bir owadan nur. Maňa bir sen düşünýäňä, Derde derman bolup bilýäňä, Jandan beter seni söýýänä, Senem şeýle ony bilýänä. Günüm aýym, günüm aýym, Owadanjam mylaýym. Günüm aýym, gülüm aýym, Gujagyňda ýylanaýyn. Garaja garaja gözleri Aşyk edýä meni. Çalaja çalaja ýylgyryşy Däliredýä meni. Söýgi duzagyna düşdüm, Saňa kän garaşdym. Arzuw etdim seni, Arzuw etdim seni. Günüm aýym, günüm aýym, Owadanjam mylaýym. Günüm aýym, günüm aýym, Gujagyňda ýylanaýyn. Mähirlije ýüzüň nury, Ýatladar ýazy bahary. Gözlerim, gözleriň zary, Sen bolduň ömrüme many. Günüm aýym, günüm aýym, Owadanjam mylaýym. Günüm aýym, gülüm aýym, Gujagyňda ýylanaýyn. Garaja garaja gözleri Aşyk edýä meni Çalaja çalaja ýylgyryşy Däliredýä meni Söýgi duzagyna düşdüm Saňa kän garaşdym Arzuw etdim seni Arzuw etdim seni Günüm aýym günüm aýym Owadanja mylaýym Günüm aýym günüm aýym Gujagyňda ýylanaýyn. A new day, the game has changed, the pieces in place, and now we're moving. We shine in this new light and live how we want. Yeah. Here we go. It's our fate. It's time. Celebrate. Welcome to the good life. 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 A new day, the game has changed, the pieces in place, and now we're moving. We shine in this new light and live how we want. Yeah. Here we go. It's our fate. It's time. Celebrate. Welcome to the good life. Welcome to the good life. Welcome to the good life. Mähriban myhmanlar, agşamyňyz haýyrly bolsun! Gelejäňizi şeýle ajaýyp agşamyza hoş gördük. Hoş geldiňiz, sapa geldiňiz, rysgaly döwletli, bagtly bagtyýar gapa geldiňiz, gelen döwlet diýipdirler. Mähriban myhmanlar, hormatly adamlar! Elbetde, Garaşsyz, baky Bitarap Türkmenistan döwletimizde hormatly Arkadagymyz, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň saýasynda türkmen halkynyň her bir ojagynda, her bir gününde şeýle ajaýyp toýly günlere beslenýär we şol güne halkymyzyň arasynda aýratyn sylag-hormatdan peýdalanýan asly halal, nesli halal döwletli ojak diýen hormatly, hormata mynasyp Ýagşymyrat agamyzyň mähirli mähriban Jemal gelejemiziň agzybir maşgalasynda, olar mähriban perzendi, mähriban ogly Serdar özüniň saýlap-seçen nurana Jemaly, Jeýlen doganymyz bilen bagyt ýoluna durmuş ýoluna gadam goýýarlar. Elbetde, mähriban ýaşlarymyza älem gowulyklaryny arzuw edýäris, ýaşlarymyz bagtly bolsunlar, toýlarymyz gutly-mübärek bolsun! Mähriban myhmanlar! Elbetde, toýma-toý edýän ilimiz-günümiz, toýma-toý edýän bagşylar, sazandalar şu gün Tüweleme Diýarymyzda belli meşhur aýdymçylar, meşhur sazandalar, foto-wideo operatorlar Owadan agşamyzyň hyzmatynda. Biziň meşhur aýdymçymyz, haýsy aýdymçymyz? Meşhur Meýlis Salybaýew özüniň ajaýyp sazandalar topary bilen Owadan agşamyzyň hyzmatynda. Mähriban myhmanlar, bu gün toýy gaýtalap bolanok, ýöne gaýtalap gaýtalap görüp bolýar şu gün Bagtly pursatlarymyzy ömürlik baky ýadygärlik ýaza geçirýän Pena wideo oglanlaram Owadan aşygyň hyzmatynda Biziň Owadan aşygymyzyň geçýän ýeri Köneürgenç şäherimiziň gözelligine gözellik goşýan Aýly agşam toý mekanynda geçýän Mähriban myhmanlar Umuman ine myhmanlarymyz gadam basmagy dowam edýär Myhmanlar jemlenşenden soňra mähriban ýaşlarymyz biziň aramyza Gelenlerinden soňra şeýle ajaýyp agşamyzy özboluşly badalga berýär, ýöne oňa çenli ajaýyp agşamyzy meşhur aýdymçymyz Meýlis Salybaýewiň ýerine ýetirmekliginde ajaýyp aýdym-sazlarynyň astyna dowam edýär, diňläň dynç alyň, diňläň, lezzet alyň, işdäleriňiz açyk bolsun! show. Menden gitse men özüme gelmem Özüme gelmem Çydap bilmerin Duman-da ýelinme Ömür ýaşarda elinme Çyndan görüşmän ýelinme Söýgüden, söýgüden, söýgüden Meni bolsa ýükletmezem men Wagtyň agşamy ýüregimde bolsa goýbermezem seni Ýöne şu wagt kellem bulanmajak Kellem bulanmajak Ýykylsa vurulmajak Zatlar bar biziň aramyzda Kellem bulanmajak Kellem bulanmajak Ýykylsa vurulmajak Zatlar bar biziň aramyzda. Buraya howlugýarmy? Maňa goýup kölegäni, eý. O-da seni köseýärmi? Sen göwnüň sarylsa köşeýärmi? Kabul edemok seni öňki seni, Men ýitirelim seni öňki meni. Isleseň ýatlama öňküleri, Ol ýatlamalarym ýok öňküleri. Sen ýatladan, sen ýüregini ýatladan adamyň Hakyň bar diýsem döw meniň ganatym. Yzyňa seredip ýüregim ýanmasa, Almasa gözel ýene seni, Aklyny ýitirenler kimi, Ynanmasaň gel gör içimi, Gör içimi. Bolsa ýükletmezem men Wagtyň akşyny ýüregimde bolsa goýbermezem seni Ýöne şu wagt kellem bulanmajak Kellem bulanmajak Ýykylsa vurulmajak Zatlar bar biziň aramyzda Kellem bulanmajak Kellem bulanmajak Ýykylsa vurulmajak Zatlar bar biziň aramyzda. Hiç bitemejek ýaly, Tamamlanmajak ýaly, Yslanmadyk bir gyýretden Geçmişi gözlemejek ýaly, Pikiri üýtgemejek ýaly, Olur ýa bolmaz. Ömrüm ýalyp sözleýäni, Taşlap gitme isleýäni, Belki ugruna Ýüregimi ýakmak isleýäni, Bitmese bitmesin bu ýara, Geçmese geçmesin. Ýykar meni gitmegim, Ýoklugyň bilen görüşebilmedim. Bitmese bitmesin bu ýara, Geçmese geçmesin. Ýykar meni gitmegim, Ýoklugyň bilen görüşebilmedim. Ýa-da niresinden gaýtsalam peýda hiçmi? Soňky döwrümdenem geçdikmi eýýäm hiçmi? Meni şylbyzlar edip-de geçmişe gömýäň, Garaýaň. Biziň esasy garaşýan ajaýyp gözel pursatlarymyz gelip ýetdi. Dabaramyzyň sebäpkärleri, bir-birine mynasyp owadan ýaşlarymyz Serdar Jennet biziň aramyza gelip ýetýär. Ony ähli myhmanlarymyzdan haýyşt edýäris, hemmeçämiz ýerlerimizden ör turup, ajaýyp aýdym-sazlarymyzyň astynda myhman ýaşlarymyzy öz aramyzda garşy almaklygyňyzy hemmeçämizden uly hormat bilen haýyşt edýäris. Dabaramyzyň sebäpkärleri Serdar bilen Jenneti hormat bilen öz aramyza çagyrýarys. Mähriban ýaşlarymyzy biziň meşhur aýdymçymyz Meýlis Halbaýew özüniň ajaýyp täze söýgi aýdym-sazlarynyň astynda öz aramyzy garşy alýar. Ýaşlar bagtly bolsun, toýlaryňyz gutly-mübärek bolsun! Her bir ynsana şeýle bagty-bagtyýar toýly günler miýesser etsin! Bagtly bolsun ýaşlar! Ömrüňiziň gülleri Nurun saçsyn elmydam Açyp bagtyň gapysyn Söýgiňiz bolar mydam Ömrüňiziň gülleri Nurun saçsyn elmydam Açyp bagtyň gapysyn Söýgiňiz bolar mydam Açyp bagtyň gapysyn Söýgiňiz bolar mydam. Bagtly boluň ýaşlar. Toýlar gutly bolsun. Dabaramyzyň sebäpkärleri Serdar bilen Jenneti öz aramyza çagyrýarys. Mähriban ýaşlar, ýoluňyz ak bolsun. Toýlar gutly bolsun. Hormatly myhmanlar, hemmeçämiz ýerlerimizden ör turýarys. Owadan ýaşlarymyzy öz aramyzda garşy alýarys. Meýlis Halbaýewiň ýerine ýetirmek bilen ajaýyp aýdym-sazlarynyň astynda Serdar bilen Jenneti öz aramyzda garşy alýarys. Arkadagly ýurdumyzda bagt ýoluna gadam goýýan owadan ýaşlarymyz bagtly boluň, janyňyz sag bolsun, toýlar gutly bolsun! Nurun saçsyn elmydam, Açyp bagtyň gapysyn. Söýgiňiz bolar mydam, Ömrüňiziň gülleri. Nurun saçsyn elmydam, Açyp bagtyň gapysyn. Söýgiňiz bolar mydam, Açyp bagtyň gapysyn. Söýgiňiz bolar mydam. Meýlis Halbaýew, Söýgi aýdym-sazlaryny ýerine ýetirýär. Owadan ýaşlarymyz biziň aramyzda, hormatly myhmanlar. Bagtly boluň, toýlar gutly bolsun! Bu owadan agşamda Arzuwlarymyz ýaňlanýar. Bu toýumyzyň şowhuny Al-asmana galýar, Bezäp bagt köşgüni. Bu owadan agşamda Arzuwlarymyz ýaňlanýar. Bu toýumyzyň şowhuny. bagtyň gapysyn Söýgimiz goranka Ömrümiziň gülleri Nurun saçsyn elmydam Açyp bagtyň gapysyn Söýgimiz goranka Açyp bagtyň gapysyn Söýgimiz goranka. Aýdym-sazyň şowhuny Ýaňlandyrýar agşamy. Tans edip deň-duşlary, Şatlanýar hemmesi, Bezäp bagt köşgüni. Aýdym-sazyň şowhuny Ýaňlandyrýar agşamy. Tans edip deň-duşlary, Şatlanýar hemmesi, Bezäp bagt köşgüni. Ömrümiziň gülleri, Nurun saçsyn elmydam. Açyp bagtyň gapysyn, Söýgümiz goranka. Ömrümiziň gülleri, Nurun saçsyn elmydam. Açyp bagtyň gapysyn, Söýgümiz goranka. Açyp bagtyň gapysyn, Söýgümiz goranka. Bagtly boluň ýaşlar. Bu owadan agşamda Arzuwlarymyz ýaňlanýar. Bu toýumyzyň şowhuny Al asmana barýar, Bezäp bagt köşgüni. Bu owadan agşamda Arzuwlarymyz ýaňlanýar. Bu toýumyzyň şowhuny Al asmana barýar, Bezäp bagt köşgüni. Ömrümiziň günleri Nurun saçsyn elmydam. Açyp bagtyň gapysyn, Söýgimiz goranka. Ömrümiziň günleri Nurun saçsyn elmydam. Açyp bagtyň gapysyn, Söýgimiz goranka. Açyp bagtyň gapysyn, Söýgimiz goranka. Bagtly boluň ýaşlar. Toýlar gutly bolsun. Janyňyz sag bolsun. Mähriban ýaşlarymyzy öz hormatly ornuna geçirmeklerini haýyş edýäris. Dabaraly agşamymyzy dowam edýär. Ine töwerege mähriban myhmanlar, şeýlekin ajaýyp pursatlarymyz bilen mähriban ýaşlarymyzy öz aramyzda özleriniň ajaýyp hormatly orunlaryna, bagt köşgünde söýgi günlerine garşyladyk. Elbetde mähriban myhmanlar şeýle bir bagtly pursatlarymyz, gözel pursatlarymyz boldy, ýöne şu pursatda ýekeje bir zat ýetenok, olam şu myhmanyň bir şowhuny el çarpmalar ýetenok, bir el çarpaýyň ýaşlardan şu haýyş edýäs, el çarpýas. Serdar jan bagtly bol, janyň sag bolsun, alýan gelniň aýagy düşsün, Allajan elmydama birek biregi hormatlap, birek biri söýüp hem söýülip ýaşamagyňyzy tüýs ýüregimizden arzuw edýäs. Indi mähriban myhmanlar şeýle ajaýyp pursatlarymyzda Ýaşaýşymyz ýaly, agzybir maşgalanyň atlaryndan hoş geldiňiz, sapa geldiňiz diýip bermeklik üçin, şeýle hem dabaraly tutulýan toýly günümizi açyk diýip yglan edip bermeklik üçin uly hormat, belent sarpa bilen Arzuw meýdançamyzyň merkezine hormat bilen. Serdaryň agasy Esen agasyny toý sahnamyza çagyrýas. Esen agam şeýle ajaýyp pursatlarymyzda, ýagny başlanýan pursatlarymyzda ilkinji ak patany arzuwlamak siziň bilen bu gün agzybir maşgalada ajaýyp agşamymyz dowam edýär. Şonuň üçin ilkinji ak patany arzuwlamak siziň bilen Esen aga! Esen agasy uly hormat bilen size garaşýas. Mähribanlar! Owadan ýaşlarymyza ýene-de bir ýola ak bagt arzuw edýäs. Serdar, bagtly boluň mähriban ýaşlarymyz, adyňyz bagtyňyz açyk bolsun, hoş gördük başlyk. Köp sag boluň. Mähriban myhmanlar, şeýle ajaýyp agşamyz resmi ýagdaýda başlandy. Ähli myhmanlar diňe şatlanmaly, begenmeli, joşmaly. Geliň indi öýlenýän Serdar janyň haýyş edäýeliň ömrüniň ýan ýoldaşy boljak gelniň ýüzüni açmaklygyny. Serdar haýyş edýär gelniň ýüzüni açmak ýagdaýyny ýerine ýetirme. El çarpaýyň hormatly myhmanlar hemmäňiz haýyş edip el çarpýas. Serdar jan gelniň ýüzüni açmak ýagdaýyny ýerine ýetirýär. Ajaýyp pursatlarymyzda. Bagtly boluň. Mähriban ýaşlar elmydama birek birek hormatlap, söýüp söýlüp ýaşamaklygy tüýs ýürekden arzuw edýär. Mähriban myhmanlar dowam edýär. Dowam edýär. Ajaýyp agşamymyzda indi Serdaryň dosty bolmaly. Biziň hem meşhur aýdymçymyz, ýadygär ýoldaşymyz Didar Myradow. Didarjan, hormat bilen sahnamyz size garaşýar. Şeýle hem Jennet doganymyzyň mähriban boýdaşlary, ýagny şaýatlymyz hökmünde süýji arzuwlar ýagşy sahnamyz siziň bilen. Häzir Didar Myradow özüniň ajaýyp arzuwlaryny beýan edýär, onsoň olar ýörite müşderi taýýarlan ajaýyp aýdym-sazlar bilen dowam eder. Serdarjan dostum bagtly bol. Goşalar elmydama gapyňda toý bolsun. Hä, indiki ýyl ogul toýlaryna gyz tapyp oturmak nesip etsin. Ine şul seň toýuňa ýörite saňa we Jennetjana sowgat aýdym getirdim. Häzir şony nesip bolsa hemme jaýyňyz dolduryp el çalşyp şol aýdymy dowam edäýeli. Jennet ejeme Serdar aga bagtly bolsun. Köp sag boluň janyňyz sag bolsun onda Didar Myradowyň ýerine ýetirmekligine ajaýyp aýdym sazymyz astyna dowam edýär Serdar söýgi tagtyna çagyrýas mähriban ýaşlarymyzy Didarjan başla. Serdarjan bagtly bol ýaşa balam. Geldiň dünýäme ýarym, saýlady ýürek seni, Bileje. Biziň şeýle ajaýyp gözel pursatlarymyzda Serdar bilen on ýyllap bileje okan, on ýyllap bileje ak mekdebe gatnan hormatly, hormata mynasyp klasdaş ýoldaşlaryna şaýda uly hormat bilen size garaşýas. Ähli klasdaşlar, eger mümkin bolsa gatnaşýan bolsaňyz ýoldaş mugallymlar sizem çagyrýas bilelikde. Ähli klasdaşlar şeýle hem ýoldaş mugallymlarymyz. Ak arzuwlar, ýagşy niýetler siziň bilen bu gün agzybir maşgalada uzadan agşama dowam edýär. Şonuň üçin mähriban ýaşlarymyz üçin iň süýji arzuwlar siziň bilen. Klasdaşlar, ýigitler, gyzlar, hoş gördük hemmäňizi çagyrýar. Ähli klasdaş ýoldaşlary, ýigitler, gyzlar, on ýyllap bileje okan, on ýyllap bileje ak mekdebe gatnan hormatly, hormata mynasyp klasdaşlar, şeýle hem gatnaşýan bolsaňyz ýoldaş mugallymlarymyz sizem çagyrýar bilelikde. Klasdaşlar, geliň ýigitler, geliň. Serdaryň klasdaşlary ýokmy arzuw aýtjaklaryňyz? Şeýle ajaýyp dabaraly, şadyýana pursatlarymyzda öz aramyzda şaglaýas, ähli klasdaşlar, ýigitler, gyzlar. Serdaryň klasdaşlary, sizi görsem çagalygyma dolanýan. Klasdaş oglanlar, klasdaş gyzlar. Ýatlaryňyzy begenýän hem beýgelýän klasdaş oglanlar, klasdaş gyzlar gelýär. Üçin bir hormat bilen ähli on ýyllap bile jokan ähli klasdaşlaryny Arzuw meýdançamyzyň merkezine çagyrýar. Ondan soňra mähriban myhmanlar ajaýyp agşamymyzy Meýlis Hanbaýewiň ýerine ýetirmekliginde ajaýyp Şowhunly, göçgünli aýdymy tans sazlamyzyň astynda dowam edýär. Şonda ähli myhmanlarymyzy tans meýdançamyza çagyrjak. Atdaşa hoş gördük başlar. Atdaş bolsa, atdaşa meniň hem okyň. Ýatyrma däl soňuny gaýtadan gaýtadan okyň. Atdaş Serdar atdaş saýlan ýaryňda bagtly bol, bir ömür bagtly ýaşa. Serdar bagtly bol. Serdarjan ýene bir gezek bagtly bol klasdaş bol. Goşa galdy. Serdar klasdaş bagtly bol. Klasdaş bagtly bol. Klasdaş bagtly bol. Klasdaş bagtly bol. Mähriban Şükürçem Serdar Taýlan ýanyň bilen bir ömür bagtly durmuşda ýaşamagyňy arzuw edýän. Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwründe iň bir bagtly maşgalalaryň biri bolmagyňyzy arzuw edýän. Bagtly boluň! Menem şu pursatdan peýdalanyp Ýagşymyrat agam Jemal ejesi toýlary oň bolsun, Gelinejeňiziň aýagy düşsün, Serdar gelni bilen bagtly bol, möhletli gelinleriň biri bolsun, Hudaýjan gapyňyza hemişe toý diýip geleýin, bagtly ýaşlar boluň. Goňşular toýuňyz oň bolsun, Serdar jennet bagtly durmuşda ýaşamak nesip etsin. Köp sag boluň, Goşmaýlar, janyňyz sag bolsun. Ýaşlarymyza toý sowgatlary gowşurylýar. Ähli klasdaş ýoldaşlaryň atlaryndan ajaýyp pursatlar. Mähriban myhmanlar dowam edýär. Ajaýyp agşamymyzy ýaňlanýan joşgunly aýdym-tans sazlarynyň astynda ähli myhmanlarymyzy orta tans meýdançamyza çagyrýar. Serdar, Serdarjan, seni tans meýdançamyzda göresimiz gelýär. Mähriban ýaşlarymyzy Klasdaşlar, gudaly myhmanlar, goňşular, obadaşlar, aga-garyndaşlar hemmejäme tans edýär. Ajaýyp agşamymyzda türkmen aýdym-saz sungatynda meşhurlyk gazanan meşhur aýdymçymyz Meýlis Salbaýew dowam edýär. Hemmejäme tans edýär mähribanlar. Janyňyz sag bolsun, berekella, minnetdarlyk bildirýäs. Mähriban myhmanlar, ajaýyp agşamyz dowam edýär, şatlyk-şowhuna besläp. Häzir şu taýda arzuw aýtjak mähribanlarymyz bar, ondan soňra ýene-de siziň üçin aýdyma tans salamyza giň, gaty giň orun berilýär. Owadan agşamyzda aýratyn sylag-hormatdan peýdalanýan myhmanlarymyz hökmünde Serdara mähriban ejekesi Leýla kärdeşleri bolmaly, ýagny ikinji çagalar bagymyzyň ähli işgärler jemagatyny Bu hormat bilen sahnamyza çagyrýar ikinji Sadyk bolmaly. Uly hormat bilen şeýle ajaýyp, dabaraly, şadyýana pursatlarymyzda iň süýji arzuwlar siziň bilen ikinji çagalar bagymyzyň ähli işgärler jemagaty. Hoş gördük mähribanlar ikinji Sadyk. Ak arzuwlar, ýagşy umytlar siziň bilen. Leýla kärdeşleri uly hormat bilen mähribanlar. Ak arzuwlar siziň bilen. Geliň geliň mähribanlar geliň. Ikinji çagalar bagymyzyň ähli işgärleri. Owadan agşamlarda aýratyn sylag hormatdan peýdalanýan myhmanymyz hökmünde. Myhmanlar hoş gördük. Agşamyňyz haýyrly bolsun. Ikinji sadyk, geliň gel myhmanlar, geliň. Muhammet bilen çagalaň, geliň. Hoş gördük başlyk. Leylajan toýuň gutly bolsun gelniň aýagy düşsün hemişe gapyňyzda toý bolsun. Leýla gardaşym goňşyň ýagşylygyndan aldatdy. Toýuňyz gutly bolsun, gelniň gurbatly büýsün, gazanyňyza galasyn, önüp ösgün bir oba bolsun. Iň pesinde şu ýaly diňe toý edip bereýin. Galan gelniniň aýagy düşsün, hemişe Ýaşlar bagtly boluň. Gelniň biri ýumşak, başarjaň, iň owadan gözel gyzlaryň biri, gelneň biri bolgaýsyňyz. Çagalar bagymyzda-da garaşýas indiki ýyldan aňry nesip etse. Leýla toýlaryňyz oňuna bolsun gelniňiziň aýagy düşsün hyzmat buýursun Serdar jennetine bagtly boluň. Leýlajan toýuň gutly bolsun Serdar jennet bagtly bolsun. Köp sag boluň, janyňyz sag bolsun. Ýadygärlik toý suratlary. Öwez Gurtlaň oglanlary ajaýyp agşamyzyň hyzmatynda, şeýle hem ýaşlarymyza toý sowgatlaryň gowşurylýan şeýle ajaýyp dabaraly, şadyýana pursatlarymyzda ikinji çagalar bagynyň ähli işgärler jemagatynyň adyndan Serdaryň kursdaşlary, hoş gördük ýigitler gyzlar, hemmäňizi çagyrýas, Serdarjanyň ähli kursdaş ýoldaşlary. Ak arzuwlar siziň bilen. Indi mähriban myhmanlar Olýa toý hyzmaty nahar çekýär. Häzir mähriban myhmanlar ondan soňra hemmejäme tans edýäs ajaýyp agşamymyzda. Hany Serdarjanyň kursdaşlary ýigitler geliň. Hemmäňizi çagyrýas şeýle şadyýana pursatlarymyzda. Ak arzuwlar siziň bilen. Mähriban ýaşlarymyza ýene-de bir ýola Dünýädäki doýum, berk jan saglygy tüýs ýüregimden arzuw edýän. Ýaşlarymyz bagtly bolsun-da, toýlarymyz gutly bolsun. Kursdaşlar, geliň gelin mähribanlar, geliň. Sebäbi mekdep ýyllary talyplyk döwri ýaşlygyň gülläp gül açýan ajaýyp döwri diýilýär. Şonuň üçin hoş gördük ýigitler. Başlaň. Kursdaş bagtly bol, guşlaryň bilen guşa baraý. Kursdaş bagtly bol, hoş gel. Kursdaş bagtly bol. Köp sag boluň kursdaşlar, janyňyz sag bolsun. Sowgat Ýaşlarymyza toý sowgatlary gowşurylýar, şeýle ajaýyp pursatlarymyzda şeýle hem ýadygärlik toý suratlary ähli ýigitlerimiz şeýle ajaýyp pursatlarymyzda ähli kursdaş ýoldaşlarynyň adyndan owadan ýaşlarymyza toý sowgatlary gowşurylýar. Mähriban myhmanlar dowam edýär. Ajaýyp agşamymyz indi döwletli maşgalanyň täze garyndaşlary bar şu taýda, ýagny Jennet doganymyzyň ähli hossarlaryny, dogan-garyndaşlaryny, gury tarapdan gatnaşýan hormatly myhmanlarymyzy uly hormat bilen Arzuw meýdançamyzyň merkezine çagyrýarys. Gudalar, ak arzuwlar, ýagşy umytlarymyz siziň bilen şeýle ajaýyp şadyýana pursatlarymyzda ähli gudalarymyzy toý sahnamyza çagyrýarys. Gudalar, hoş gördük mähribanlar, geliň gadyrdanlar. Sebäbi Garyndaşlar seňki maşgala, Toý-dabara besläp bütin dünýäni. Maşgaladyr bu durmuşda baş gala, Agzybirlik bolsun onuňam binýady. Ýigidiňem, gelniňem hossary, Ýagşy umyt edýär ýaşamyz hakda. Jemlendir garyndaşy, dost-ýary Toý güni döwletli nygmat saçakda. Ýaşlaryň hemişe bagtly bolmaklygy Arzuwydyr ene bilen atanyň. Olaryň arzuwlaryna hasyl bolmaklygyny geliň myhmanlar bizem arzuw eýläliň. Gudalar barmy? Guda myhmanlarymyz, agzybir maşgalanyň täze garyndaşlary, hoş gördük mähribanlar. Ondan soňra Meýlis Halbaýew özüniň joşgunly aýdymy tans sazlarynyň astynda ajaýyp agşamyny dowam edýär. Mähriban myhmanlar şonda ähli myhmanlarymyzy orta tans meýdançamyza çagyrjak. Ine şu taýda kursdaşlar bar, klasdaşlar, gudaly myhmanlar. Ikinji sazyň işgärleri we goňşular, obadaşlar, ähli myhmanlarymyz üçin aýdyma tans zalymyzda giň orun berler. Şonda ähli myhmanlaryň tansa çagyrjak, ýöne ondan öňürti döwletli maşgalanyň täze garyndaşlary. Ýaşlar bagtly bolsunlar, toýlaryňyz gutly bolsun, mübärek bolsun! Baş üstüne. Baldym Jennet jan, saňa bagtdan paý, söýgüden serpaý bagtly arzuw edýän. Şu döwletli ojagyň döwletli ahli maşgala bagtly gelni bar, hemişe bolup gel. Serdar, toýuň oňuna bolsun, çagajyklaryň şu döwletli ojagyň çagalaryň hemişe bagtly bolsun. Ejeke bagtly bol. Meniň doganjygym Jennet bagtly bol. Serdar jan ýoldaşym ömür baky bile ýaşap, gül oýnap gelip gitmegini arzuw edýän. Ýegenim Jennet jan bagtly bol. Gurban öýde otur. Sag boluň, janyňyz sag bolsun. Ýaşymyza toý sowgatlary gowşurylýar. Agzybir maşgalanyň täze garyndaşlarynyň adyna. Mähriban myhmanlar siziň üçin aýdymy tans salamyna giň orun berilýär. Meýlis Halymbaýew özüniň joşgunly aýdymy tans salamyny astyna dowam edýär. Ähli myhmanlarymyzy, gudaly myhmanlar, kursdaşlar, ýigitlerimiz siziň üçin, klasdaşlar, Ikinji sany, goňşular, aga-garyndaşlar, Serdar, Serdarjan tans meni aşagyna çykaray, mähriban ýaşulymyz. Owadan agşamyzy türkmen estradasynyň parlak ýyldyzy, meşhur Meýlis Halbaýew dowam edýär.